Şähertlerin arasynda olardan kimin iň beýiktigi barada jedel ýüze çykdy. İsa olaryň ýüregindäki pikiri aňyp, bir çagany aldy da ýanyna duruzdy. Onsoň olara, kim şunuň ýaly bir çagany meniň adymdan kabul etse, meni kabul etdigidir. Meni kabul eden bolsa, meni iýbereni kabul edýändir. Araňyzda kim hemmeden pes bolsa, iň beýik şoldur, diýdi. Yohanna İsa ýüzlenip, Halipa, biz seniň adyň bilen arwah jynlary çykarýan bir adamy gördük. Ýöne onuň biziň bilen bile därlik üçin onu tawtatmak isledik, diýdi. İsa oňa, onu tawtatmaň. Kim size garşy bolmasa, ol siziň tarapyňyzdadyr, diýdi. Göge alınmaly mahaly golaýlanyna İsa Ýerusalime gitmegi ýüregine düp ýola düşdi. Ol özünden öň birnäçe ilçini ýorlady. Olar hem onuň gelerine taýýarlyk görmek üçin Samariýalylaryň bir obasyna girdiler. Emma Samariýalylar İsany kabul etmediler. Sebäbi onuň ugry Ýerusalime tarapdy. İsanyň şähertleri Ýakup bilen Yohanna muny görüp ondan, "Ey agam, olary ýok etmek üçin gökden ot ýagdyrmagymyzy isleýärsiňmi?" diýip soradylar. Emma İsa öwrülip olara käýedi. Onsoň olar başga oba gitdiler. Ýolda barýar kalar. Bir adam İsa, "Nire gitseň men hem seniň ýyzyňa düşjek," diýdi. İsa oňa, "Tilkileriň süreni, uşlaryň höwürtkesi bardyr. Ýöne insan oglunyň başyny goýara da ýeri ýokdur," diýdi. Başga birine, "Meniň ýyzyma düş," diýdi. Emma ol, "Agam, ruhsat et. Öňürtü gidip kakamy jaýlaýyn," diýdi. Emma İsa oňa, "Goý, ölülerini ölüleriň özleri jaýla bersinler. Ýöne sen gitde, Hudaýyň şalygyny wagt et," diýdi. Ýene birisi, "Agam, seniň ýyzyňa düşeýin. Ýöne ruhsat ber, öňürtü maşgalan bilen hoşlaşaýyn," diýdi. İsa oňa, "Eline adalalan soň ýyzyna seredýän adam Hudaýyň şalygyna münasip däldir," diýdi.